Salam Atawatan TV kanalının mehriban müştakları. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanynda. Türkmenistanda daşary ýurt hukuk diplomlaryny ikrar etmek tertip täzelendi. Yapon ilçesi Türkmenistanda yapon dilini öwrenýänleriň sany epes artdy. Täze nesil, beta nesil diýilip atlandyrlar. Samsung kompaniýasy telewizorlaryna emel intellekt tehnologiýasyny ornaşdyrar. Türkmenistanyň bilim ministriniň 2024-nji ýylyň 9-njy dekabryna çykaran 392 belgili buyrugy bilen daşary ýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilim hakyndaky resmi namalary Türkmenistany ikrar etmek tertibini ulanmak boýunça gözekdirjä üýtgetmeleri we goşmaçalar girdildi. Bu buyruk Türkmenistany daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmek tertibine düýpli üýtgeçmeler girdi. Esasy üýtgeçmeler uçurumlaryň iki görnüşine degişlidir. Hukuk işi hünäriniň aýratynlyklaryny göz öňüne tutup daşary ýurt döwletlerine hukuk işi boýunça Türkmenistanyň raýatlaryna berilen ýokary hünär bilim hakyndaky resmi namalary Türkmenistany ikrar etmek üçin 3 aý möhletli tölegli okuw geçiler. Onuň mailnamasyny Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Adalet ministrligi bilelikde tasdiklar. Daşary ýurt döwletiniň hünär bilim edarasyna okuwa girip, adatyn daşary ýagdaý sebäpli elektron okuw we uzak aralykly bilim tehnologiýalaryny ulanmak arkaly dowam edip alynan resmi namanyň eýesiniň sowatlygy elektron okuw we uzak aralykly bilim tehnologiýalaryny ulanmak boýunça hukuk işi uğru boýunça berilen ýokary hünär bilim hakyndaky resmi namalaryň Türkmenistana ikrar edilmek üçin ýüz tutýan Türkmenistanyň raýatlaryndan synaglary kabul etmek üçin düzüminde aşağıdakylaryň wekilleri bolan ýürüýte döwlet synag topar dörediler. Türkmenistanyň ýokary gaziýeti, Türkmenistanyň baş prokuraturasy, Türkmenistanyň Adalet ministrligi, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrligi, Türkmenistanyň içeri işleri ministrligi, Magtumladynak Türkmen döwlet universiteti, Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary instituty, Halkara insanperwer ilmlary we ösüş universiteti. Bu üýtgeçmeler hukuk biliminiň hilini we uçurumlaryň bilimleriniň Türkmenistanyň milli kanunçylygynyň talaplaryna laýyk gelmegini üçin etmäge gönükdirlendir. Buyrugyň we beýleki üýtgeçmeleriň dolu görnüşini menjos.go.tm web saýtyndan tapyp bilersiňiz. Türkmenistanda yapon dilini öwrenýän raýatlaryň sany epes artdy. Bu barada Yaponiýanyň Türkmenistana ilçisi Sasaki Hiroshi ilçihanasynyň saýtyna ýerleşdirilen Türkmenistanyň raýatlaryna ýollan täze ýol ýüzlenmesinde ma'lum etdi. Gutluq hatynda şeýle diýilýär: Dostlukly türkmen halky, men Yaponiýanyň ilçisi Sasaki Hiroshi, täze ýylyňyz gutly bolsun. Meniň Türkmenistana ilçi wezipesine belenimden bäri 1 ýyl 2 aý geçdi. Şol aralykda Yaponiýa bilen Türkmenistanyň arasynda ýokary derejede ýollaşyklaryň özara işçiň saparlary we ykdysady alyş çalyşlary bolup geçdi. Yaponiýanyň sowda kompaniýalary we kärhanalary Türkmenistana ýeşewirlik işini işçiň alyp barýarlar. Mundan başga da Türkmenistanda yapon dilini öwrenýänleriň sany 2015-nji ýylda tahminan 50-den häzirki wagtda 16 000 adamdan geçdi. Şu ýyl Yaponiýada Osaka Kansai sergisiniň geçirilmegi meýilleşdirilýär. Sergide ilkinji milli gün, onuň açylşynyň ertesi günü 14-nji aprelde Türkmenistanyň güni bolar. Bu pursatdan peýdalanyp hormatly prezident Cenat Serdar Berdimuhammedowyň Yaponiýa saparynyň amala aşyrylmagyny arzu edýärin. Prezident hökümine Yaponiýa bolan bu ilkinji sapary iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlekde ösmegine uly täsir eder. Sözümiň ahyrynda 2025-nji ýylyň ähli türkmen halky üçin bagtdan doly ýyl bolmagyny arzu edýärin. Täze ýylyňyz bilen. Käbir bilermenler her neslin öz tapawutly häsiýetleriniň bardygyny öňe sürüp, adamlary doglan wagtyna görä nesillere bölýär. Mysal üçin 1997-2009-njy ýyllarda doglanlar Z nesli diýilip atlandyrylýar. 2010-njy ýyldan başlap bolsa alfa nesli diýilýär. Indi bolsa 2025-nji ýyldan başlap dünýäden çağlar beta nesli diýilip atlandyrlar. Bu barada jemgyýeti öwrenji Mark McCrindle ma'lum etdi. Bilermeniň bellemegine görä 2025-2039-njy ýyllarda dünýäden çağlar bu nesle değişli olur. 2035-nji ýyla çenli beta nesli dünýä ýylatynyň 16 götürümini emele getirer. Şeýlekem täze neslin agzalarynyň aglawy bölegi 22-nji asyr hem görürler. Täze nesil tehnologiýadan has köp peýdalanar. 1-3 ýyllykda peýda bolan we barha ýaýwanlanýan emeli aň geljek neslin durmuşyna görnetin täsir eder. 2010-njy ýyla çenli doglanlar öz içine alfa nesli adalgasyny hem McCrindle orta atypdy. Soňky 100 ýyllaky nesiller şeýle atlandyryldy. Sessiz nesil 1928-1945, Baby Boomer 1946-1964, X nesli 1965-1980, Y nesli Millenniumlar 1981-1996, Z nesli 1997-2009 we Alfa nesli 2010-2024-nji ýyllar.
Orta Koreýanyň Samsung Electronics kompaniýasy telewizorlaryny täze emeli intellekt aýratynlyklar bilen enjamlaşdyrar. Bu barada kompaniýanyň medpugat beýanatynda berenilýär. Samsung Vision AE tehnologiýasy tomoşaçylara häzirki ýaýlymlary barada maglumatlary görmek mümkinçiligini päsgeli vermezden gözlemäge mümkinçilik berer. Hakyky wagtda daşary ýurt diliniň mazmuny bilen terjime edilen subtitrler döredir. Şeýle Samsung Vision AE telewizorlary akylly zatlaryň Smart Things ekosistemasyna birleşdirilýär. We ulanjylara öýdäki ýagdaý, öý haýwanlarynyň özüni alyp barşy we ýakynlarynyň ýagdaýy barada maglumat berer. Ine mehriban müştoklar, ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna. Size ýetirmek isleýän habarlaryňyz şulardan ibaret. Gepleşigimizin innik sanyna görüşýänçek. Hoş sag bolun.